Turkmenistanyň döwlet medpugaty tu Ukrainada baryan uruşy agdamazdan Ukraina elçisi bilen geçiren interwýusyny çap etdi. Ukrainanyň elçisi Turkmenistanyň Ukraina ýerine gumanitar ýardam bilen minnetdarlyk bildirdi. Turkmenistanyň döwlet gödewçiliginiň bir tarap Turkmenistan merkezi gazeti 10-njy oktýabrda Ukrainanyň Aşgabatdaky elçisi Viktor Maykow bilen iki ýurdun arasynaky diplomatik gatnaşyklaryň 30-njy ýyl dönümine münasebetli geçirilen söhbet çap etdi. Devlet Metbuatı 8 ay töre vaqt ver Rusiyanın esasıl çoluşuna qarşı sevveşiyen yurdun ilçisi vilen gesiren sökbetteşlugunna Ukrayna'da varyan uruşu ağlamadi. Ukrayna ilçisi Turkmenistan'ın aprel ayinna Ukrayna iveren gumanitar yardımını minnettarlık bildirdi. Turkmenistan 2022 ilin 26 aprelin antan perver yardım ivermek bilen şeyle agir dövurdi. Ukrayna halkina ulu raydaşlik gorkodik gorkodik Türkmenistan'ın devlet metbuotuna veren interviusunda aýtdy. Ilç halkara siýasatynyň möhüm meseleleri, ilkinji nobatda global howpsuzlyk meseleleri, baýatda iki ýurdun eýleýän pozisiýalarynyň meňzeş bolmagynyň Türkmenistan bilen Ukrainanyň halkara we sewit guramalarynyň çäklerini Eýişän gatnaşyklary ösdürmegini goşunt goşýanyny aýtdy. Şeýle hem iňilji türkmen medpubudyna beren interwýusyna Ukrainanyň türkmen hysany Merkaziýede möhüm hyzmat ýetirýändigini garayanyny aýtdy. Galyberse-de iki ýurdun arasynda söwda, ykdysady we medeni insanperwer urularda gaýtadan täzeçliklere salgylanýar. 2021 ci ýylda Ukraina bilen türkmen hysanyň arasyndaky umumy söwda 2020 69 bütün 13% yoxorlunu deyip Yilçaytdy. Şeýle de ol Ukrayna iýiwürlörüň türkmen bazarlaryny bolan gydyklanmasyny ýyl sayyn art, janly, Türkmenistanyň çäwrinde birlikde kärhanalaryň döredilmegini, iki ýurduň ykdysadyýetine hem oň täsir ýetiräjekdigini aýtdy. Mykonuň pikirçe türkmenistan bilen Ukrayna arasynda akýuda dolan şonu ýokorlandyrmak üçin ösde medeni we humanitar hyzmatdaşlyk üçin hökümetara komissia iýişini güýçlendirmek bilen bir hatarda iňişçiň kompaniýalaryň başlyklaryny we wekillerini öýde üçin alýan iýişi wur geňeş döredilse ýerlikde bolardy. Türkmenistanyň döwlet medpowatyna çap edilen söhbet töşlükde Ukrainada fekilaýa wara dowam edýän uruş Russiýanyň esasyl çöldürşi aglanmady. Merkezden zewinç ekspert Bruce Panier 10-njy oktýabrda Azad radiosyna beren interwýusyny Ukrainýçiniň Türkmen medpowatyna kyn interwýusyny teljerdi. Well, the first thing I would say is that the Ukrainian ambassador probably did mention the war uh, and the Birinzilk bilen minin pikirimci megerim Ukrayin ilcisi ursa agdan volta gerek. Yöne Türkmen meddogut bu varda taylavalyar. Sebabi bilsimi diali Türkmenistan Rusiyanın Ukrayin Alparan alparyan ursunu düyvinden agdamayar. Aradın sekkida da olur bu varda hiç taat Olar xususan da Ukrayna ilçisi gurlandy ursa asla agzamazlar. Sebäbi aýratyn da soňky wakalary teraylatyk, xususan da Russiýa Ukrainanyň üstüne çözüşi girisli bäri Türkmenistan Russiýa tarap ýören ýakyn goýulýar. Görnüşünden bu olaryň taýlap alan ýaraany bolup durýar. Belki de bu olor üçin rezimin aman qalmagynyň kepili bolup durýar. Bilsimi diýali Serdar Berdi prezident hukmunda özüniň ilkinji daşary ýurt taparlarynyň birini Russiýa amala aşyrdy. Bilsimi diýali Serdar Berdi Muhammedow taýlanmazdan öň Türkmen ritmileri Rusiya katna değil. Türkmenistan'ın Rusya'nın bir yarağını dığı üren aydın olup duruyar. Sonun için olur Rusya bilen ağrıdaki katnaşıkları hup avandır bilecek. Hiç burada da devlet mitbu utundu atla ağlamadılar. Su vaxta çelini baran Ukrayna ursu tetvirlemedlik arkali Rusya bilen katnaşıkları ümit taklamak basardırlar. Deyip Pani Yerada Tık Radyosuna verin interviusunu naitdi. Türkmenistan Birleşim baş asambleyasını Ukrayna uruşu bavatda geçirilen ses berişliklere katnaşman geliyar. Birleşen Millet Rolamasının baş asamreyesini 3. Mart'ta geçirilen ses berişlikte 141 yurt Rusya'nın Ukrayna'da kagresiyasını Brağız'dan yazgarıp ses Emma Turkmenistan bu ses verişlikte katnaşmadi. Ukrayna'da varyan esasız uruşun fonunu Birleşmiş Milletler Ürümosunun Baş Asambleyası 7-nji aprelde Russiyanı Adam Kuklur Gengişinden çykarmak barada fefverişlik geçirdi. 13 ýurt bu teklibi braýdadan goldady. Türkmenistan bu siýas berişlige de gatnaşmady. Ýöne bu aralykda Türkmenistan Prezidenti Serdar Berdimuhammedow Ukrainada waryan uruşa aýdymyzdan Ukrainanyň garaşsyzlyk güni münasypeti bilen Prezident Vladimir Zelensky gutlugy beren ýeke täk merkezdezy lider boldy. Ukrainanyň elçisi Viktor Maiko Bir taraf Türkmenistan neşrine veren interviyusunda Ukrayna'nın Türkmenistan'a Merkez Azi Sevti'nin mühüm sevda hizmette şökmünü hem karayanlığına itti. Türkmenistan bilen Ukrayna'nın arasına diplomatik katnaşıklar 1992. yılın 10. aktyavruna yolu koyuldu. Urbanlı Berdi Muhammedov'un prezidentliği devrününe 2009-2011-2013 ve 2015. yıllarda her 2 yılda bir gedek Ukrayna prezidentleri Türkmenistan'a sapar etti. Gurbanoglu Berdi Muhammedov 2012-nji ýylda Ukrainany sapar etdi. Russiýanyň 2014-nji ýylda Ukrainanyň Krim semenitini bir kanun arkaly alna geçirmekden soňra iki ýurdyň arasynda ýörite düzüli saparlar täyrekleşdi.